Bismillahirrahmanirrahim. Awalky jelese alamaty kyýamatdan kyýamatyň alamatlaryny Pygamber Aleyhisselam öz ummatyna aýdypdyr. Aýtmaklygy näporum? Kellä gelýän gürrüň şi. Awala Allah tarapdan mämur. Ola öz jaýynda şer'en sabyt zat. Ýöne sen bir ýola barýarsyň, osam gitmeli ýoluň-da uzak ýol. Ne tenha sen şoňa gitmeli, belje, belki seniň oglan-uşaklaň-da şo ýol bilen gitmeli. Dogan-gardaşlaň-da şo ýol bilen gitmeli. Osam haýyrhah adam näme bolýar? Şu arada şo gidiljek ýolda barýarka bir sürü zatlar boljak. Ýagdaýlar boljak. Şony öwden bilýän bolsa aýdyp goýýar, ogul şeýle bardyr. Şu form bolar, beýle bolsa şeýtmelidir, şeýle-şeýle zatlar boljakdyr, habardar bol. Onsoň Pygamber Aleyhisselam da Allah Taala tarapdan şoňa bir çiz zatlaryň habarlary berlipdir. Tilke min enbâil gaýb. Zâlike min enbâil gaýb. Şuňa gaýbyň habarlary. Bu geljekde näme boljagyny falan Allah bilýär. Celle Celaluhu. Ýöne Pygamber Aleyhisselam'a habar beripdir geljekde şeýle-şeýle boljak diýip, Pygamberimiz şoň mebnasyna görä ummatyna habar beripdir. Ýöne bir zady başda tabşyrasym gelýär. Şimdi elhamdülillah öz mesjidimizde şu halafy sünnet Kuran okymadyr. Tesbih sanap ýamaşladan doga etmedir. Sünnet doga ýamaşa üýşüp doga etmedir. Dogry biz şony Hanefi mezhepde ýok diýip aýyrdyk. Emma gerekli ki her musulman özi tesbihini sanasyn we özi dogasyny etsin. Ýa-da bir siz adatla bolýar, adam özüň adat bermeli. Oşa adaty soňra terk edesiň gelenak. Indi azajygy şu her namazdan soňra ikindi bilen ertir namazdan soňraky sünnet ýok. Ona oturyp bileje tesbih sanýar we bileje-de Aýatul Kürsi okaýar. Aýatul Kürsiniň fazyletinde ýani gelipdir ki ölümden başlady derman diýen mana. Ýani şu farz namazdan soňra Aýatul Kürsini okamaklyga, indi ol öýlän, agşam, ýasydan soňra sünnetden soňra okamaklyga paýbendi edilse, Şol seň dünýe ahyratyň kefaýet etjek şol. Göz degmekligiňe, mal-garaňa, özüň äpetden gutarylmaklygyňa, nejat tapmaklygyňa. Şuny özümiz öwrenmeli Aýatul Kürsini, şony rawaly atdy zendigide güne bäş wagt namaz, öýde bolsaň, öýde okymaklyga ijaza ýok, hetmi mesjide gelmeli. Uzruň bolsa bir wagt öýde okysaň, ýetişmän galypdyrsyň, bilmän ýatyk galypdyrsyň, meriz bolup galypdyrsyň, haýsy uzur bolsa öýde okysaň ijaza. Ýogsam behiç suret musulman adam öýde namazyny okymaklygyna, farz namazyny okymaklyga ejazy ýok, jany sag bolup dursa. Hetmi mesjide gelmeli. Öýde-de bolsaň, öýde-de özüň şol Aýatul Kürsini okymaly. Ondan soňra-da Tesbihaty Fatymiýe bar. Pygamber Aleyhisselam şony Hazreti Bibi Fatyma öwredipdir. 30 syrap Subhanallah, Allah hemme zatdan arassa. Walhamdulillah hemme taryflar Allaha üçin. Allahu ekber Allah her bir zatdan uly. Şu 30 syrap, 30 syrap, 30 syrap ahyrynda la ilahe illallah wahdahu la şerike leh, lehul mulk we lehul hamd we huwa ala kulli şeyin kadir. Ew kema kala aleyhissalatu vesselam. Indi şony özümizde etmek gerek. We hanabada da oglan, zenan Gyz oglanlar şony tabşyrmaly. We tertip şeýle haşy. Namaz okydyň syralla turamaly däl. Aýatul Kürsini oky, tesbihatyňy sana, soňram-da otur-da ýalbar, doga et. Alladan özüň ýalbar. Indi şu wagtda hamana bir dogry bir hamana üç farzdan soň bir doga etýär. Emma sünnetden soň oturyp her kime doga etmeli. O doga etmegiň tertibi-de näme forum bilýäň? Doga etmegiň tertibi öňçe Allany öwmeklik, ýa Rahman, ýa Kerim, ýa Alim, ýa Şekur, ýa Alim, ýa Alimel Gaýb, şu Allanyň awdan-awdan atlaryny aýdyp, eý sen meniň Halyky, Maliki, Razykym, ýokdan bar edenim, onam saňa Pygamberimize salawat iberip, soňram dilegiňi aýtýarsyň. Dilegiňi aýtýarsyň. Hazreti Ömer razyýallahu anh näme diýipdir? Eger duaň awwalynda ahyrynda salawat bolmasa, şo doga ýer bilen asmanyň ortada durýar şeýdip, göňe çykanakdy diýipdir. Osam öňçe Allany öwýäň, salawat aýtýaň. Dogaňy etýäň, yzyndan da salawat aýtýaň, kabul bolsun diýip aýtýaň. Şu tertibi doga, musulman dogan şuny biz öz zindigimizde doga etmeli. E şu wagt türkmen ilde şi namazdan soňra, zatdan soňra, sünnetlerden soňra hiç bir boýny bolup bir ýalbaryp duran men şu wagt şeýle göremakda. Emma Belüçistanda çünki şu sünnet tertip ýörüpdir belli. Sünnetden soňra hiç düşüp doga her kim öz doga etýär. Baber etdi bir galyk oglan da, orta miýana da, ýaşuly da. Metjidiň bir böwrüne şeýdip dur. Näme şol öz doga etmäni öwrenipdir-dä bilýäňmi? Biziň aramyzda şu tertip bolmansoň, fakat ahunyň agzy gözdelýär. Şu ahun doga etip bermelimi diýýär-de. O sen özüň doga et-de. Men özüme haýyrha hemme kişiden beter. Sen-de özüňe haýyrha hemme kişiden beter. Seň oglan-uşaň hakynda senden kim gowy doga etjek? Ataň dogasy oglan-uşaň hakynda, eý pygamberiň dogasy ummatynyň hakynda diýýär. Şu bir kabul zat. Indi umuman biziň türkmençiligimizde enäni oturýar-da. Enäň sylagy, enäň sylagy, enäň sylagy. O pygamberimiz şony üç tarap eneň, eneň, eneň diýipdir sylagy gerek galsa. Emma doga gerek galsa, ataň dogasy enäň dogasyndan güýçli. Ataň dogasy pygamberiň aýtdyr hem ataň dogasynyň erzisi eýni pygamberiň dogasy ummatynyň hakynda kabul bolşy ýaly. O zaman musulman dogan şu doga etmäni özümiz öwrenmeli. Özüne adat bermeli şoň. O bir gün bir ýaşuly adam Mesjide gelipdir Pygamber aleyhisselam bir Arabi diýilýär. Düzde gepleýän biri gelipdir mesjide. Ýaşuly diýip men ýalan bolmaýyn. Bir düzde gepleýän Arabi, sada çopan, o bir dagda dümende gelýäniň biri geldi diýe mesjide. Mesjide döwrüne geçip, o şu tertip şeýle. Pygamberimizden aýda ýylda hadislerde bir belli-belli ýerlerde gelipdir. Ýa Resulallah doga etdi. Şu bolupdyr ha. Ýöne beter ad bolupdyr ýöne. Adat näme? Pygamber şol terbiýet beripdir, özüňe doga et. Sahabalar şolmuş tertibi. Pygamber sen şu dualaryny gözleýäňde, şu Rabbi, Allahümme a'tini, şu tenhaýy doga kän gelýär. Destejemi doga beter az sünnetde. Ýani her kim özi doga etmeli. Asıl tertipçi, o birine doga etdiren de aýby ýok. Ýöne şu wagtky biziň öz türkmen sürgünimizdäki ýörüp duran zat bar. Şu gara ulakan ulakan doga etdirjekde. Irat ýok. Sünnetden sabyt. Ýöne esl agram bermelimiz musulmanyň özüni doga etmesi. Ondan şonda bir ýaňky arabi dagda dümende gelip duranyň biri Pygamber sen mesjidine gelipdir. O döwre geçdi diýe. Oň el sermän dur. Ýa men la terahul uyun we la yasifuhul wasifun we la tuhalituhu zunun. Allah'ın öwüp öwüp doga etme. Ýa men la terahul uyun we la tuhalituhu zunun we la yasifuhul wasifun we la tugayiru hawadis we la taghshad we la yaghshad dawair. Ýa men la terahul uyun. Ey zaty ki gözler seni görmeýär diýdi. Allah ne bolsun? Ve la tuhalitu zunun. Ey Allah ki akyldan, fikirden, wehimden göňde. Ve la yasiful wasifun. Ey Allah ki wasf etýänler, tarif etýänler, sen tarif edip tükürip biljekkä. Tamam edip biljekkä, aýdyp sen tögedip boljakkä. Ve la yaghşad dawair. Ey Allah ki şu älem jamanda bolup duran zatlar seniň hiç parhyňa däl. Ve la tugaýiru hawadis, älem jahanda bolup duran zat seni bir üýtgedip, saňa bir parh, zerer, peýda berjek bolup duran zat ýok. Oham ve la ve la yaghşad dawair ve la tuhalitu zunun. Ondan sonra ya'lemu adada katril amtar. Ey Allah ki ýagynyň gatrahaýa baran näçe däne şony bilýärsiň. Ve warakal aşjar baglaň ýapraklarynyň sany nagadar şony bilýärsiň. Ve mesakilel jibal. Ey Allah ki daglaň agramlary nagadar. Şony bilýärsiň. Ve mekailel bihar, Ella ki derýalaň nagadar agram bar suwy, näçe litr, şony bilýärsiň. La tuwari minhu semaun semaa. Ella ki ýedi gat asman seni bir-birini görmekden alyp galmaýar. Biz şol bagyň depesini göremzok. Biz şuň etegini göremzok. Emma Allah ki ýedi gat asman seni bir-birinden basyryp saklap bilmeýär. Ve la ardun arda. Ella ki ýedi gat ýer bir-birinden seni özüni basyryp saklap bilmeýär. Ij'al haýra umri ahirahu, Ýa Allah meniň ömrümiň ahyryny haýra aýlandyrawor. We haýra ameli hawatimehu, Ýa Rabbi Allah meniň behterin amalym şu ahyrky amalym aýlandyrawor. Wej'al haýra ýewmi ýewmi ýewme elkake fi, Ýa Allah meniň behterin günüm ol bir güne aýlandyr ki Ýa Rabbi men seni göreýin diýdi. Şu ajyp bir owadan doga etýär. Düzde gepden çopanyň biri. Pygamber oňa bärik gelipdi doga eden soň. Osam geldi diýe, osam Belal Habeşiye diýdi diýe, git öýde bir zat barmy diýdi diýe. Göde diýdi, Ezwaj Mutahhatyň öýüne. Onam gidip bir bölesi gyzyl bir zat barmyşdy. Şony alyp gelipdir, bärik geldi diýe. Geldi diýe näme? Ony sana hediye diýdi. Osam ondan sorady diýe Pygamber sen, sen näme üçin sana berýän bilýäňmi diýdi. Onda dogan gardaşlyk gerekmi? Onda ýok diýdi. O näme diýdi? Ony şyparym sen Allah'yna owadan öwdüň diýdi. Sen şu bir Allah'yna owadan öwdüň, şonuň üçin men sana şony berdim diýdi. E musulman dogan hakykatdan insan Allah'a aşyk bolmaly. Allah bir biziň hemme zadyň Allah'dan da. Sen şu wagt kepläp durunda diliň aşagyndaky çeşme şondan. O ganyň aýlanyp dur Allah'dan, ýürek gurup dur Allah'dan. Her bir zady ki nimeti ba. Ve ma bikum min ni'me. Size her bir nemeti ýekosan Allah Allahdan bersin. Her bir zadymyz Allahdan musulman. Ondan hemme zatdan beter insan Allah'yny gowurmaly. We şonuň Resulyny gowurmaklyk gerek. Ondan şu taýdan aýtjak bolýanym, şi duany we duany. Duany özüne lazym tutmaklyk gerek. Ad-dua muhul ibade. Dua ibadatyň muhy, magzy şi. Şuňa ýalbarmaklyk gerek. We namazdan soňra iň ulakam bir doga etmeli zadymyz näme? Şu namazyň öz hakyna doga etmek. Okyp dursun namaz, o kümede gitdir. Okyp dur namaz, taşaň içinde gitýär. Okyp dur namaz, külli metjitden çykyly. Ýa Allah men başaram şu boldy. Ýa Allah sen maaf et. Ýa Allah sen hiç muhtaç däl. Ýa Allah men senden razy, sen razy bol. Ýa Allah men başaram şu boldy. Şu namazyň hakynda has-has musulman dogan doga etmeli. Oglan uşak hakynda doga etmeli, daş töwerek hakynda doga etmeli, il dogan gardaş hakynda doga etmeli. Indi baraýly öz dersimize. Gürrüň kyýamatyň gürrüňi musulman dogan. Kyýamat bir hakykat ki öwde, geljek. Pygamberimiz näme diýdi? Indi bir kyýamat bar, jahany, älem jahan dargajak. Bir kyýamat bar, ferdi. Öldüň, kyýamatyň başlady. Pygamberimiz näme diýýär? Men mate fakat kamet kyýamatu. Her kim ölse, şoň kyýamat başlady. Kyýamata kaýym boldy şoň. Indi başlaýar ta kyýamata çenli gabyrda ýatmaly. Ondan soň gabyrdan çykyp ta ebed ölmek ýok musulman doganlar. Ebedil ebed Allah bizi ýaşap ýaradypdyr. Bir mutdat dan enäň göwrüniň içmişdik. Bir mutdatda bu dünýede boljak, bir mutdat ýene gabra girjek, ýamaşadan gabyrdan çykjak. Ynsany Allah Taala ölmeden çilim, ýani ýitmeden çilim, gitmeden çilim ýaran zady ýok. Belki ynsany Allah Taala ýaratdyr, merheleş ebedi ýaratdyr musulman. O zaman öňçe şu kyýamata ynamyň özünde ynam, Allaha ynam, kyýamata ynam eger ynsanyň ýüreginde otursa bara, şoňa metjide gelmek aňsat, gözüni namähremden saklamak aňsat, gybat etmezlik aňsat, namähremde görmek aňsat, töhmet gurmasak aňsat, hemme zat aňsat bolýar. Näme diýip? Şoňça ýürekde bir duýgy bar. Näçe ýyl mundan owal bu türkmenlere bar ahy. Kemerbent gurduryp bilmerdiler bilýäňmi? Äsem gurduryp bolan Oňam näme etdi soňra? Kemer jerimeleri galdyryp gördi birden. 100 müň sen etdiler bilýäň. Indi täze ondan da galdyryp durdy şu wagt. O zaman indi bir ýere jüret eden şu çarra hiç zat ýok. Şu çarradan kemerbentli geçsin. Geçse geçer ha, emma içiniň jukjuky bar. Gelamasyn, öwde bolamasyn, kıyametde musulman dogan şey. As ibn Wail evvelle wagasyny eşidindirsin. Şu imanyň gürrüňleri zol-zol döwür bolup dur. Insan ýatdan çykarýar. As ibn Wail Amr ibn Asyň dädesi. O dünýeden dädesi kafir geçipdir. Bir gün gabrystana bardym diýip. Gabrystana baryp bir süňk alypdyr. Adamzadyň süňki. Çüýrük süňk. Pygamber sen biz jeresine gelýär. Onça jeresinde şeýle süňki awratdy diýär şeýle. Fefettehu beýne ýedeý. Kale ýa Muhammed. Eýeb'asallahu hada ba'de ma alim. Jogap ber maňa diýipdir. Şuny Allah direldermi? Şu çüýrenden soňra. Şu süňk näce direlmez diýip. Sen ölenden soň direlmek bar diýip aýtýarsyň. Ýamaşadan zindigi bar diýýäň. Şu süňk näce direlmez diýip. Pygamber hawa naam. Hawa diýdi. Yeb'asallahu hada. Allah şuny direlder. Thumma yumituka seni bir gün öldürer. Thumma yeb'atuka ýamaşadan sen direldip, thumma yudkhiluka nara cehennem. Cehennemiň şu lawurdap duran oduna, ol bir od ki dünýäň odundan 70 beter beter gyzgyn, şol oda seni salar. Pygamber şoňa jogap beren, yz ýanyndan aýaty Kur'an inipdir. Ahyryn aýahaý sure Ýasin. Alaýly Kurany, terjime farsi ehli sünnet alaýly, oky şu Kuranyň manysyny oky. Arabysyny gelle öwren, o jüdägene bir ibadat. Emma Kurany Allah Teala iberipdir, akyl etmez şoňa. Oýlanmadan şim gelipdir şi. Pikir etmeden şim gelipdir şi. Takçaňsyny goýup, teberrikden şim gelen zady ýok. Gabryň başynda okaman şim gelen zady ýok Kuran. Kuran gabryň başynda okaýan aýby ýok. He? Kurany ýöne sogap diýip isgap awşanyň da aýby ýok. Emma ondan şim gelmekdir musulman dogan. Ve hada kitabun mubarakun anzalna. Şu kitap mübarek kitaby ki biz Allah indirdik. Näme üçin? Liyeddebberu ayatihi. Tedebbür eder ýaly. Oýlanşar ýaly. Kur'an fikir etmeli kitap musulman. Kur'anda ulamalar diýe azajyk 400 ýerde gelipdir diýip. Afala taqilun? Akyl etmeýäňizmi? Afala tubsirun? Görmeýärsiňizmi? Afala tetefekkerun? Fikir etmeýärsiňizmi? Afala tesmeun? Aýdylan gürrüňi eşitmeýärsiňizmi? Ahyrda agyr soraýar, Kuranyň o ahyrynda näme diýýär? Fe'ine tezhebun? Siz niräk barýaňyz? Siz niräk barýaňyz ynsan, eý ynsan niräk barýaň? In huwa illa zikrun lil alemin. Ine şu Kur'an nesihat älem jahan ýalan şerif. Siz niräk barýaň kitabyňy äpberip halka görä bolmaly diýip halyky ýatdan çykarypdyrsyň. Sen niräk barýaň hi? Ile görä bolmaly diýip diniňi ýatdan çykardyň. Sen niräk barýaň? Fe eýne tezhabun? In huwa illa zikrun lil alemin. Kitabymyz bar. We şeýle bir risalaty bar pygamberimiziň, ummatyň risalaty bar. Sen ony ýatdan çykaryp niräk barýarsyň? Ondan şu aýa Kuran inýär. Awalem yaral insanu anna halaknahu min nutfa. Fe izâ huwe hasîmun mubîn. Ewelem yaral insan aýa ynsan görmeýärmi? Enna halaknahu min nutfe ki biz şony bir damja suwdan ýaratdyk. Näme boldy meger? Fe izâ huwe hasîmun mubîn. Gör bu kafir diýe. Ynsany öde sen ýaňky ynam etmän duran adam. Bu günki bize duşman bolup ýör. Näme diýip aýtýar? Wa daraba lana mesala. Bize Allah mesal urdy. Allah başararmy ýa başarmarmy? Wa nasiya halqa. Öz ýaradylmyşyny, öz hylgatyny ýatdan çykardy diýär. Ba tamamy jüret aýtdy diýär. Qala men yuhyil izam. Men süňklem zatlaryny kim direltjek? Wa hiya ramim halinki çüýrüp ýatan süňk. Ine 25 ýyldan soňra baryp gazsaň, hiç zat ýok zat. Süňk döýek aslynda. Ýekeje şu bilen urgan soň süňki bar. Ajbu denek goruň süňki, şun ýaljak bir süňk. Pygamberimiz aýdypdyr, Kullu ibn Adam ýabla we ýakulu turab. Adamlaryň oglunyň hemmesi beden çüýrüjek, gum şony iýjek, meger illa ajbu denek goruň süňki çüýrüjekkä diýdi. Şun ýaljak. Agzymy açyp görüpdirler. Şu gabyr, küllen gabyrga diýerler, 25 ýyl, 30 ýyl soňra köne gabyrlary elekden geçirýärler gumuny. Filmini gördüm men. Elekden geçirýärler. Kulan jeset gum bolupdyr-da. Bir däne süňk çykýar şuny ýaly. Işi şepdalyň şänigi ýalak bir zat. Kim diretler şuny? Kale men yuhil izam. Şu süňkler zatlar çürüpdir. Ve hiye ramim. Şu süňkler zatlar gum bolugly. Şu form ýamaşadan gum bolupdyr. Kim diretmeli? Allah jogap berýär. Kul yuhihellezî enşâhâ awwala merre aýt şolara, yuhihellezî ol zaty direltjek, enşâhâ awwala merre awal ýokdan bar etdi diýer. Nireden gelip dur ol awaly? Awal da ýerde emişdik-de. Şo ýerdäki zatlary gögeripdir, ene-atalary iýipdir biziň işimiz ýalak, bir damja suw bolupdyr. Ýamaşadan öwrüp ýere girjek, ýamaşadan Allah musulman dogan men sen şoförüni direltjek. O zaman bana aýtjak bolýanym, şol güne bizi teýýar bolsun iberipdirdi. Bu dünýe ýüzüňe gülüm gülümdir. Jefasy köp bolup ahyr zulumdyr. Her näçe ýaşasaň ahyr ölümdir. Näme amanat jan tene myhmandyr. O ýogul ýüzüňe gülüm gülümdir. Näleke mollaň aty ýaş oglan. Ulalasy gelýändir şu wagtyň. Bu ulalypdyr, bu öýlenesi gelýär. Öýlenen bolsa indi öý saljak diýýär. Öý salan näme diýende ogla berjek diýýär. Ona gyz çykarjak diýýär. Hemmesi ýagşy zat, gerek zat. Dünýäniň içinde bu zatlar bolmasa bolmar. Emma şu maksady ýatdan çykarmaly. O da näme? Ölüm. Haçan gitjegini belli, bir ulakan gaýgy, ikilenjende Allahyň razylygy belli. Şu ulakan sahabalaryň gaýgy etýän zatlary şemişdi. Hazreti İbn Mesud radıyallahu anh öljek bolupdyka, Hazreti Osman ýanyna geldi diýip. Allah Teala sahabalaryň ýany radıyallahu anhum men şordan razy boldum diýipdir Allah Teala. Osman radıyallahu anh gelýär, "Ma teşteki?" Aý Osman, İbn Mesud, Abdullah ibn Mesud, näme gaýgy etýäň? On zunubi, günälerim gaýgy etýän. Allah bagyşlarmy? Bagyşlamazmy? Näce bolarkam? Mä teştehi, näme gawarýaň? Onda ýok farady. Men bagyşlansam bolýar men. Maňa maslahat gerek diýdi. Onda diýdi, tebip getireýin. Eger isleseň diýdi. La hajat diýdi. Tebibe ihtiýaç ýok diýdi. Näçe gyzy barmyşdyk. Gyz oglan şoňa bir mugarrani bir zat täyin edeýin. Onda bu da gerek diýdi. O näme diýdi? Şon pygamberimiz aýtdy diýdi. Men qara suratel waqi'a. Fi kulli leýle. Pygamber her kim sure Wakany her gije okyda, lem tusibu faqatun abada. Hiç wagt oňa oňa muňa el sermeklige meýdan tapyljak ki, hemişe Allah ta ýetirip durjak oňky. Oňkyny. Onuň şu taýda musulman doganym, olakan gaýgymyz şu taýda bolmaly. Gabrystana gitmeli, şu taýda pikir etmeli. Näme jawan ogullar ýatyr. Ýaşulular ýaty. Haçan gitjegiňe hiç ynam ýok. Ölüm bar ölüm. Ölüm musulmanyň kän ýatlamaly şuny. Haçan geljegi belli däl. Ha bu däde men amany şo ne boljagyny ogullar ölünüksiz. O dünýeden gidigdi. O gülýäjek gülýäjek çaşky dünýeden gidigdi. Ýaşuly adamlar ýaty gabrystana baranda. Şu tap bar musulmandan oýlanyşmaly. Ahyrky gürrüň şu pygamber sallam aýdypdyr-da, men siziň araňyzda iki däne nesihat berýän goýdum diýdi. Biri kepleýär, biri keplemeýär. Kepleýän Kuran okyly pikir edeli şoňa. Bu keplemeýän ölüm diýipdi. Şuňa gitmeli gabrystana, şu gije ýatagynda tesewwür etmeli şu gabry. Wagan şu ta açykly okajaklar, näme bolar ka ýa Rabbi şu tat diýip. Allah hemmämize towfyk bersin. Bu gije gürrüň tewerege çykdy. Allah towfyk bersin. Ertesi inşallah şu alamaty kyýamatdan başlarys inşallah. Wesselamu aleýkum we rahmetullah.